Esselamu Aleyküm, hormatly adamlar. Assalamu Aleyküm Bilbil, hoş geldin. Salam Kemine, salam hormatly vatandaşlarymyz. Ya, Bilbil, bugün yine gowy işler etdi, iyileşlerimiz hemmekim köpçülük bolup. Bizim iki heptede cemlers diýen pulumuzu bir günün içinde cemlediler de 24 saatyň içinde. Indi şo arada gurrun edeli nämeler bolup geçti bir azrak giňişler, bir maglumat bereli iyileşlerimize. Aslında bolup geçýän zatlary. Indi kömegin köpüsünü Türkmenistanyň içinden etdiler. O taýdan gaty çalt ýaýrady. Ýa habar esasanem bary ýol öten soňam Aşgabat, Lewap şo taýdan çalt bardy kömekler. Soň ýurdun daşyndanam birikdi. Indi olaryň hasabyny entek bizim post bölümimiz bolýandyr. Nemede YouTube'da kanalyň içine girseňiz Soopştuwa diýip rusça ulanýanlar üçin bir bölüm bardyr. Şu telefon bilen kanaly giren wagtyňyz sağ tarafa gitseňiz çykýar. Şo taýdan elmi dama gyzga wagtda berilýän maglumatlary görüp bilersiňiz. Türkçeden girýän bolsaňyz topluluk diýip bardyr. İnglisçeden girýän bolsaňyz community diýip çykýandyr. Şo taý hokman seretmeňizi haýyş edýän. Giňişleýin maglumatlar üçin. Indi Sahy Murat ildeşimiziň men düşünşüm boýunça körüçege bolupdyr. Olam wagtynda kesilmändir ýa-ni şu adamda pulun ýoklugy, garyplyk şo taýlary alyp baran wagtda adamlary iň soňky ýagdaýyna çelli garaşdyrýar. Dümewledim kän diýip pikir edipdirler ýöne apendisitde de gyzygyny galýar adam. Soň içinde ýarylyp içeýerlerine zaýalapdyr, soň kesmeli bolupdyrlar. Şonuň ýaly soň Taxtabazaryň içinden gatykän esasanam şo Pende owasyndan bu ýyldaşlarymyz Pende owasyndan jaň edip gaty köp zat gurrun berdiler de häzir şolary bir gurrun berjek bolar. Haýran alarsyňyz käbir zatlardan. Hem çalt ýaýramagam gowur zat bu habarlarym. Indi häzir Kemine taýda bir menem aýdyp alaýyn. bor. Bir Birinjiden şu kömek eden vatandaşlarymyza Türkmenistanyň içinden we daşyndan şu zatlara bipark galmadyk. Vatandaşlarymyzyň hemmesine köp taňry ýalkasyny aýtýas. Biziň ýurdumyza ine şu wagt ýetgenjekler şey edip hem ölüp dur, hem öldürilip dur. İki taraplayın bärde neme gitdi. Adam bir çağa öz başına gelinçe biziň türkmenlerimiziň bir dymp berme häsiýeti barda. Şo nemeleri indi ýuwaşdan aýyrlýar gözümiziň öňünde şo meseleler ýa-ni sosial meseleler ýuwaş-ýuwaşdan çödülüp akym şo tarapga bar ýani görünýär. Şoň üçin köp taňry ýalkasyny aýtýan watandaşlarymyza kim kömek eden bolsa oradalar hem kabul bolsun, beren sadakalar hem kabul bolsun. Hawa. Indi ýene bir gowy tarapy bar bilbil. Doktorlar gelip hawa gorkupdyrlar birinciden. Doktor diýär, doktor da ýa-ni glavraç diýär-de. Glavraçy. O doktorlaryň neme ýeri ýokdur. Olar gorkupdyr we biz sizden pul aljak bolmadyk ýene näme diýipdir de. Indi wakanyň öňki tarapy bar. Birinji gezek operasiýa bolan wagtda ýa-ni $1,500 ýakyn pul çykan bolmalydy biz oturup hasaplaşdyk. Biz bir hepdeden gowrak wagtdan her habarlaşyp görüşdi. Aşgabada gidip geldi. Aşgabada ýa-ni eger operasiýa boljak bolsa gowrak ýerde bolsun diýip biz näme etdik Aşgabada. O gidip geldi kakasy ýöne Aşgabatda nerede ýaşaýan bolsaňyz şo taýda etdiriň diýär seredim. Ýa-ni bir adamyň hassahana saylamana da nemesi ýok da sebäbi näçe pul bolsa da biz jemlärs, taparys. Siz ýöne iň gowy ýerine
O gürleşin deyip yani gepleştik öz aramızda. Yani Aşgabatda yüzüne de seyretmendirler. Yani neme tarapı yani son tazeden yine bugün ertir Tahtavazar etrafının nemesi Gılavracı hazır adına ama edip bereyim ben onun. Ağa Niyaz Cömertov diye. Ağa Niyaz Cömertov. Yine bu adam hakkında katı kızıklı zatları gırrın verdi ovadaşları. Yankı Pende Ovası'nın adamları. Yine indi Muğut ova 1,5 milyon töleği var onun. Ona ova biz özümüz verecek. Ova gayrat edin. Ekrana çıkmam indi diyemişler. Yalvar ya diye ertir gelip. Eces bilen Eces urşuptur öylerine gelipdirler. Bir uças koy diye. Ay şol komplekta bilýäňiz indi ýa-ni temanın adyny gören bolsaňyz teröristler diýip söz geçýändir. Indi şoňa getirjek bolýan. Bir adamyň kömek almagy, o kömek hem ýerden alýar, köpçülikden alýar. Ýa-ni Tahtavazaryň şol Pende Owasyndaky halkynyň aýdyşyna görä öz gazanjymyzdan berdik owa sizin näme işiňiz bar diýip olaram gaýtargy beripdir. Bugün gaty hereketli geçipdir o taýy. Yani adamlar nemäni goýmandyrlar. Mümkinçilik olara bermendir ýa-ni biz olara terörist diýäs. Yani şu gelip öýe gorku salmagy da ýa-da gorkuzjak bolmagy, gorkmasa da yumşak neme diýerler ine biz size muğda etjekdik. Onu aýtmaly däldiňiz diýär. Soň ejesem aýdypdyr siz o 3 aýdan bäri nerdediňiz ine? 3 aýdan bäri elimizdäki telefonumuza çelle satmaly bolduk diýipdir de. Hakykatdan hem satypdyr. Soň Balkanly bir ildeşimiz Türkmenistanyň içinden bir telefon alyp beripdir düýün akşama ýakynrak wagtlarda. Oňa da sağ bolsun aýdýas. Ýogsa telefonlar hem ýok, internete de girip bilen ok. Ine kynlyk bilen habarlaşýardyk ondan hem. Meseleni çözdük. Indi gerekli o ýanky pulum üýşürildi. Indi olaryň mundan soňky ayağa alýança wagtynda ýetjek mukdarda pul bolmaly häzirki hasap boýunça. Dol nemänem şu YouTube'da post nemesinde görürsiňiz men häzir dolu möçberini bilemok. Yani şu Türkiýede $400 jemlendi mi kan diýen. Bir bölege ýem eline baran bolmaly. Türkmenistanyň içine daşyndaklaryň. Ýani beýleki galanna uğradars ýakyn wagtyň içinde. Şonuň üçin indi kömek uğratmaň, bir-birine de habar berin. Ildeşler sizden haýyş telefonlara jogap bermegem kyn bolýar. Şonuň ýaly diýmek hassahana muhtam bolup bilýän eken ine seret dursak. Bu pullar onda nire aýdýaty? Diýilen ine bilmen saň görüň beren ýanky ine Gılavraçy diýerler-de. Ağa Niyaz Cömertov. Bular hassahanyň içinde bir aptek gurupdurlar. Şu hassahana gelýän dermanlar şu taýda satýarmyşlar. Owanyň halky şuň bir 3-4 sans bilen gürleşdim şu Tahtavazardan. Jaň etdiler, düşündirdiler bularyň nähili adamdygyny. Şol çağanyň şo ýagdaýa düşmegindäki günäniň bir bölegi şol hassahanada değişildi diýip aýtdylar. Ejesi bilen o mesele barada gürrüň etmedikse bizim birinji meselemiz şu kömegi bermek. O ýagdaýyň nähilek bolanlygy bizi gyzyklandyran okdy känbir. Ýöne owadaşlary we Tahtavazaryň ýaşaýjylary bu zada bir aýdymlyk getirdi. Yani biz indi hassahanyň nähili işleýändigini bilýäs. Şo taýa gelen dermanlary satyp özüm garyplardan alýar diýär. Baý bolsaň, pulluja bolsaň, gorkup senden pul alyp bilen oklar diýär. Soň ine günlük semeyni vraç diýerler-de maşgala lukmany. Dogry däl, maşgala lukmany neme ýazyp bermeli-de? Derman ýazyp berýän nemesi bardy onuň türkmençesine. Näme diýýärdik biz oňa? Kepilnama da derman hakynda. Şu dermanlary almaly diýip. Indi şonu
günlük 10 sany bermeli edipdirler. Şondan artık maç bermeli däl. Her bir kepilnamada bir san derman ýazyp bilýäňiz diýipdir. Oň sebäbi näme? Sebäbi bir san derman ýazsaň bir san derman arzan alyp bilýär şo hassa. Galan dermany pul berip şol hassahanyň aptegi diýýärmişler, ýöne hassahana gelýän mugut dermanlarmış. Şolary satýarmışlar. Yine şo zatlary habar berdiler, ýa-ni Tahtawazanyň ýaşaýjylary. Bu arada giňişlerini bilýän bolsaňyz, biz ýa-ni 2 adam bilen gürleşdik. 2 aýry adam, ikisiň başga owalardan jaň edip düşündirdiler. Ýa-da ýine şunuň ýalydydy. Şonuň üçin bu taýda kesel bolsaňam kyn geçýärdi ýa-da kömek edýänem. Derdiňe seretjegem ýok. Diýdi ýöne ýa-ni bilbiliň başda aýdan nemesi bar. Ine sosial meseleleri halk bolup çözüp başladykda, ýa-ni döwlet diýimi hem şoldur. Ýa-ni döwletde salgyt töleýänsiňizdir. Elmide ama şu saglykly döwletler bardyr. Saglykly diýenim, ýa-ni döwlet ýalyk döwlet. Şo döwletlerde hemme kim salgyny töleýändir, soň hassahana giden wagty mugutdur. Aslında her ay birilerine kömek edýäs biz. Ýa şu bir günüň içinde pul jemlendi de. Aslında şu pul jemlenip durmaly öňünden bir ýerde. Ýa-ni saglyk fondu bar ýa-da şol salgytlardan kesilýän, saglyk üçin aýrylýan bir bölegi bar. Şo taýda durýar, soň şonuň bilen hassahanalar üçin edilýär. Ya bu döwlet sistemasynda şon ýaly. Ýöne bizde döwlet bolmandygy üçin biz indi şona ýene-de halk bolup şu döwlet nemesine gelip başladyk we işledip bilýäs. Yani gözümüz hem ýetdi. Biz buna ýa bir ýyldan gowrak wagtdan äri 3-4 adamy ölümden halas etdik, ýani halk bolup. Yani kömek soran wagtymyz şol boş galmady. En köp ine 3 günüň içinde jemläp bolýan eken-de bundan öň ine döwlet diýilişimiz bardy. Olam apendisit bilen ýa-ni keselläp oňa da seretmändirler. Ýa-ni hassahana kabul etmändir. Ýoksam ýa-ni gyssaly hassa nemesinde kabul etmeli. Ýöne sereden oklarda daşary ýurtdan geldiňe iýesizdigini bilýärler. Ýöne şol ýyldaşymyza da kömek etdik. Ine şoňa da edilmedik bolsa şonuňa içegeler, şonu ýaly çüýremelidi. Ýöne ruhsat berilmedi. Şonuň ýaly soň beýleki tarapy bar. Ýurdun içinde şu ýagdaýda bolan gatykän adam bar diýe inanmarsyňyz diýe şonuň üçin şol adamlaryň hem o kömek islemeklerini haýyş edýäs, bir azram bolsa bir halka meňzäliň bire kömek edip we kömek soramagyny öwreneli. Gaty möhüm zatdyr. Kömek soramak bir mertebedir. Kömek etmeýänler utansynlar diýilen bir düşünjämiz bolmaly. Şonuň üçin bizi gaty beýendirdi bu waka. Bilbil. Onuň üstüne goşar ýaly adam ýok. Ýa-ni pikret biz 2 hepde aýyrdyk da şu pul jemlemek üçin 2 hepde gerek bar diýip. Ýöne ine bir günüň içinde 15 esse çalt. Ýyrmandy. Meşruat diňe bar Türkiýeden, ne Russiýadan hem ne meňe tanşul işlemnem edip burada otyrlar. Men özüme Murat'ın beýlekleri Murat otyr hemmeti. Gören adam bolsa ýani kommentariýalarda da görýänsiň Russiýada nädip uradyp bolýar diýip bir ýerde sorawlar ýazypdyrlar da. Urad oturanlar amma ýa nomerini alyp sen bilen habarlaşyp. Men bärde bir gyzyklanlar ýa-da ýa-ni aslynda döwletiň bir fondy bolmaly ekstrem sluçylar üçin. Ana bizde Türkmenistana gadal ýarma diýede. Ona dolanlar oturan ýa-ni prezidentiň dowan diýip habar geldi, dogry dämi? Ine şu ýarma bolmaz daýzasy bolýar. Gadal ýarma ýa-da bolmasa ýanrak näçe wagt bir ýetsekdaý bolanlar näçe çağalar üçin ondan daşaran bir fond açdylar. Ýadyňa düşýän bolsa bir balnitsa açylar Aşgabatyň içinde. Şo taýda da näçe çağalar üçin ýetim çağalar üçin diýip fond açdy. Gurbanoğlu Berdimuhammedow öz adyna. Ine şo fonddy hani nireden hemçin halkymyzyň geljegi bolan ýetkinjek gadal gulýalak owlanmaz, gyýjagazlanmaz, nämçin açlykdan ölüp otyr. Nämçin
bu zatlara seyredilen ok. Nemçin bu zatlara ünsü verilen ok da. Ünsüne şu zatlara vermeli biz esası. Ondan sen yani has kiçed vaxtın da bunu yani 3-4 adam ölümden utardıq deydin. On aslında gat köp adam utaranlar kemine sebebine turmalarda açlıktan, horluktan yani nahil gıynap ölür yani olsalar. Şolar turmalardaki adamlar şu an ingolmanı aç kalan ok. Ingolmanı amonlar var şu an urp bilen oklar. Gözler orktu, hemen gördü. Halktan gelen tepkini gördü. Halkın tayağını görüp başladı. O tayağın ucunu görüp başladı. Bu at intak doğruluğunu o tayağı görseler katı özler nehil alıp barmallığını katı goğduşnarlar bular. Yani şu an ucunu öğrenlerinde biz neçe adam açlıktan çıkardık. Açlıkta o glukoza yetmeyen açlıktan ölüp dur deyip ana kurvana çıkışlarını aydıp duran. Şey ölür otuyorlar da dine ulu keçi bulara tapavdı yok ayal gıydı çağı yetincek odatlar dine öd karnımız doysa olya diyen Instagram'da öd iyiyen içen datlarını nemetyenini nereden ahil keypetyenlerini koyuyorlar Aşkavadın köp halkı şon etiyada bu aç halka madamlaya özlerinin dokluğunu özlerinin yenileklenişten nädip nemetýänlerini, nädip keypetýänlerini ýeňleklençilen gorkodýanlar. Ýençýän zatlaryny goýýarlar. A beýleki adamlar adam dämi? Olary kim eýe çykmaly? Bular bu adamlar nä ölüp gitmeli galanam. Ödemne şu Aşgabatyň bir nemesi bar da hemme welaýatlarda ýokarsyna ýanky ahallar getirip goýýarlar. Şolar agal geçjek bolýarlar başga welaýatlarda. Ştaýda halkymyza ýüzlenjek bolýan bir adajyk ine kellelerini işlesinler, özlerçe hareket edip bilsinler, öz başlyk bolsunlar, bir-birler bilen maslahatlaşyp, bir-birine derdini aýdyp, ine şu wagt şu bolan ýagda ine biz ikisepde çak etdik bolyn. Bir günüň içinde boldy da şu zatlar kömek pullar ýetirli. Ne gat begenlerce cemlenşip bilsek diýmek biz bir zat edip bilýän ekenik. Şoňa düşüp geldi operasiýa ýene ona hoş. Bu çakaça näme edipdirler. Näme üçin oňa onça suwmaýdypdyr. Onsoň ýa Aşgabatyň etýän hereketi näme bolmy? Näme üçin bar nirden getiren bolsaň oňa gitdiýär. Medisinany okan her bar adam Hippokratyň kasamyny içýärler. Şu adama birinji bolan kömegini elinden gelýän kömegi näsaga bermek şolan kasam içýärler şo taýda okudylarna universitetlerde. Indi bu zatlam üstüne näme üçin atanak çekipdir o doktorlar. Ine Süleymanjanyň meselesi şo ilki Aşgabatda bolan zada şo. Aşgabatyň balnitsasyna urassalar o taýda biz seredbilem zokbardaş oldak. O nähil bolýar ýarawsyz adam ondan entetmek o näme diýmek bolýar. Bu Aşgabatyň vraj diýjekmi ýa beýlekler diýjem kelleler nirde kabular näme üçin bunýal hereket etýär şo sorag bermäni öwreniň watandaşlar talap etsen ine hereket edip bolýar. Hereketler şu biziň etýän zatlanmadyň her bir-birine kömek etmegem hereket, bir-birine elinden çekmegem hereket. Şu zatlar bizi ýanky sosiallaşdyrýar, şu zatlar birleşdirýär. Şoň üçin aktivlaşdyrnar hemem ýanky bu polisiýaly mesele bar. Ýanky şolawan kemine nämesidiň uçaska boýlarmy? Şular binjalyp ýenetýän bolsalar, Tawtawadaryň halkyna men gatwele Tawtawadarda şeýle mert ýütler bar. Öz pikirini aýdyp bilýän, gepini düşünür bilýän. Olar şo çölüň içinde oturan näme diýjek bolýarlar. O taýda hakyky türkmeniniň bir näme gaýnap duran ýeri o taý. O taýda nämesi undulmadyklar känler içinde. Üýşüp ine şu onluklar biz diýäsem, gelýän polisiýa ýa ýene bir zat sorag etýär şonýaly. Kösen oturan halka nädip sorag edip bolýar. Şo ýagdaýyny görenler kamerasyny, şo videony görüp barýarlar da şoň öýni. Şo videony gören polisiýa bolsun, minister tapady, kim görse şoň içinden parran geçip ýanky şoda jany ýanyp ne sagyrlardy adam ýa-da bawalan adam, ýani o zady ýok bolsa
Üyüşüp ursunlar. Kapısından getirmen şol ovan adamları yankı size yüzlönýän. Bir-biriňiz goran. Hemişe birak bilen gapdalyna bolun bir-biriňiziň. Hakyňyz bar terroristler şo ýagdaý görüp de üstüňize gelip soragyda ýene bir zat etjek bolýan bolsa, myjygyny çykaryp urup goýbar. Kamera alwam uradyň ne gapymyzdan belli dip. Bizem goýol bärde, şuňal videolar bize gelse gowdura halk bolup biz dakazat etmeler. Biziň etjek bolýan işimiz gaty uly iş. Şoň üçin bize dakazatçylyklar, bu zatlar ýöne ýere edem zany turmadaky adamlaram şu canlı dakazatçılıkla hukmuna biz bu zatlar hem kameradan hem ýazgysyndan toplanıp duranlar. Bir kemin goýmalar biz şulary ýok etjek bolsak, şu bolýan haramzadaçylyklary düýbüni kökü damar bilen aýyrjak bolsak biz agdy berip bolmaly. Alıp kamera alıp video alıp urad berin. Kim etsin de gelýän bolsa at familiýasyna maýdyň. Yaşayan yerler var bolsa öýüne barıp sizem olar öýüni binjal edin. Şolaň maşgalasyny binjal edin. Utanman şu ejid adamlara çagasy öljek bolup ýuro çaga men ölesim gelenok diýdi ünsüren bolsaňyz. Şu çagan öýüne nädip barıp oň enatasynyň nädip o derdine dusek bilýärler. Ne şo ýagdaýyny aýtjak boldum kemine dowam edip. Bilbil ine ýa polisiýa участковый diýdiň häzir bir zat aklyma geldi. O ýadyňda bolsa bir Taxtabazarda polis işgärini tutdular bir geliniň öýüne barýan ekeni. Ýadyňa düşdümi? Kış aýlarynda. Ýadyma düşenok şol polis işgäriniň ady Nurwerdi. Ine şonu ýaly dip tutdular da. Ondan soň onu işden çıkardılar. Şu wagt guruluşlukda işleýärmiş, ýa-ni özü. Onuň munyň öýünde kapysynda işläp ýör. Ine şol. Ine öňkü terroristlerden şol. Öňkü terroristlerden ine ýa-da ine hile. Şonuň üçin hiç hile bular aýamak ýok. Öýüňize gelmäne haky ýok. Sebäbi bular bir kanun. Bir kanuny döwletiň nemesi däl, ýa-ni terroristdir bu toplar. Terrorist toparyň hyzmatyny edýänler terroristdir. Bulary aýratyn ýörüýte terror nemesi boýunça jezasy boýunça jezalandyryljakdyr barýar Türkmenistanyň içine baran wagtynda. Şol işgärleň içinde özüne terrorist men däliýän bolsa çyksan işinden, dakazat etsin dälligini. Ine şuňa çykmasa da tapawdy ýok bize. Awa çyksalar özlerine gowar. Awa ine şu wagt bir zat diýerler-de. Jigim diýäne men çykyşlamyň aşagyna ýazýarlar. Olaňam diýe alajy ýok bizde diýe gatakly adamlar kanyony alajy ýok ýokardan prikaz gelýär. Ýokardan prikaz o näme Allah Taala bilen Berdi Muhammedowlar jadan Hramowlary çalşýarmy olar düşünmedim şo taýny. Ýokardan näme prikaz gelse mysal üçin bar özüň astyda asjak mukabby samsaklar. Hani kasam içenlerini aýtýarlar, men halkyma, döwletime ulluk etjek dip. Näçe eder onu? Bularyň halky ýok, awa türkmen milleti bularyň halky däl. Şu Türkmenistanyň territoriýasy bularyň hiç bir nemesine değişleri ýok. Olaram türkmen däl, biz olar türkmen hökmünde görmeýäs, olar orus bize göre. Bize göre olar orus Putiniň itleri. Ve Putiniň itlerine hyzmat edýänler ve Putiniň itleri bize göre terroristtir ve terrorçuluk boyunca ağır ceza diýip bir neme vardır. Ağır cezalar. Suud ýalak. Nemesi men türkmençesinde olaýadyr. Aýyp bilemok, görmesem, seyretmesem ýöne dünýäde bar ağır ceza suudy. Şo taýda ine terror bilen nemedenler esasy. Şolar neme edilýändir, suud edilýändir. Elbette suuda yetişip bilseňiz, diýir alsaňyz. Biz bu giden halkyň elinden biz size gorap bilemzok. Ýene bu zat öňünden aýdaly, ýa-ni boljak zat aýdaly. Bu boljak zat biz hemmäňizi gorabam bilmeýäs halkyň gazabyndan. Terror diýip at bilen
Bundan soň galýaňyz şol nemede bolsaňyz, ine ýene bir zat dowamly aýdyp bereýin. Owa pende owasy da bu zatyň bolýan ýeri. Soň ýene bir pende owadan biri jaň etdi olan diýdi. Paýzy geldi meret, soň aýalam biziň owamyzdan diýip gürrüň berdi. Onam bilem okdum ine. Olan bir gowy maglumat. Pende owasy gaty meşhur eken ildeşler, men hayran galdym. Gaty köp üýtgeçik zatlar bolupdyr. Ýani ildeşler bilen hem gürleşdik gaty gowy adamlar. O açyk düşünjelerini gowy edip aýdyp bilýärler, getirip bilýärler. Soň şo taýynyň arçyny diýä, olar owasa bet diýip aýtdylar. Arçyn bolmaly. Şol arçynyň ady Abdy Öbezow diýä. Abdy Öbezow soň ýani Batyr diýip biri bar diýdiler şo taýlarda. Şo çağırıp haýwatat ýamış da bir ikisine. Sen gorsetde okap beren çağaň çıkarar diýämiş. Indi o gizlenere deşik gözlän häzirden. Abdy Öbezow. Özüňe mä ýaşrak oglan ekeni. Mesela hemme zadyň ama bilýäs ýetirdiler seniň owadaşlaryň seni hiç halany o ekeni. Bu Abdy Öbezow öýüni maşgalasyny bilýän ýokmy? Ona biriniň maşgalasyna ýaly haýwat atyp nirde oňa ruhsat allyka, haýsy kanun, haýsy näme oňa ruhsat berdika. Özüniň galpy bilýän ka şo taýda gedekleşip ministrler öýdülerine owadan depa uradyl watyrka. Indi bilbil biz bir näme maslahat etdik. Onu häzir ekrandan hem aýtsak bor. Indi şunun ýaly kömek soraýan, yurdun içinden kömek soraýan ildeşlerimiziň öýüne barsalar, biz Lewapdan Marydan ýanky toparlar bar. Şolary goramak üçin näme gerekli bolsa eders. Ýanky kömek soraýan adamyň üstüne geljek bolsalar, biz şo taýda bolarys diýip bir gürrüň deşlik geçirdik ýanky yurdun içindekiler bilen. Biz şonu goldaýas. Hem şo yerli halkam bu işin içine girer, hem daşyndan hem gelir. Şol uçaskowy bolsun, näme bolsun, şolaryň ýanky külün çıkarar ýaly. Almyradaň nemesine ulanaýyn men terminini. O külün çıkarar ýaly ders. Bize de uçkun gerek, bir yerden uçkun başlamagy gerek. Bulan bizim için bir uçkunun demesi olar. Bir yerde olmasa beýleki yerden uçkun tutturarys biz. Kömek soran adamyň öýüne ýanky arçyn bolsun, häkim bolsun, uçaskowy bolsun, kim bolsa barsın, şol öýden diri çykmaz ýaly edip bilýäs. Biz şonu ýaly bir karar almakçy bolýas, ýanky yurdun içindäki hereket edýänler bilen olaryň hem sany belli bir çaky ýetdi. Biz şulardan şu tomuz almaly. Bu ýanky halkymyzyň nemesine bagly. Hyjyna bagly. Halkymyzyň hyjyna bagly bu zat. Halkyň asudalygyny ýanky polisiýalar üçin edilmeýän bolsa halkyň özü asudalygyny üçin etmeli bolýar. Gat dogry aýtýan şutaýdy. Soň ýene bir zat ýadyma düşdi şu sözüň üstüne. Yurtda Türkmenistanda bir modern bir hukuk diýip bir zat bar da. Ýanky döwrewap hukuk diýilýär buňa. Häzirki dünýädäki hukuk sistemasi şol. Eger şo sistema işlemese, ýene Türkmenistanda da bolmaly da, şo sistema işlemese, ýene bir komentar okudum da bugün. Şondan aýdyp berýän kim bolsam ildeşimiz. Häzir ýadyma şonu ata-babalarymyzyň nemesi işläp başlaýar diýdi. Däp desurlar boýunça hukuklary işläp başlaýar. O näme bolýar? O taýda ýazypdyr, gan diýip jogap ýazypdyr da, ýanky umumy manysy bolmaly ol. Ýanky saňa näme edýän bolsa sen hem şoňa şol garşylygy berip bilmeli. Seniň öýüňe gelýän bolsa öýüň içinde sen şonu urup öldürsen hem hakyň barsa seniň territoriýaň o taý öýüň içi. Şu öý ýanky mehmançylyga baranda da habar berip barlýandyr. Mehmançylyga. Şonuň üçin köplenç adam özü çağırýandyr mehman öýüne. Gel öýe oturmaga diýip ýanky öý eýesi mehman çağırýandyr. Türkmeniň däp desurlarynda şonuň ýalydyr. Köçeden geçip barýaka da çaýa gel diýip çağırýan näme şo taýdan gelýär. Ýoksa
Ya o duydansız mihmanın gelmegi köp görülýän hem däldir, gowam däldir. Yani ruhsady bolman girmeli däl. Ol teröristler öýüň içinde islenen ok. Bu halk tarapyndan islenmeýän adamlar bular. Şonuň üçin biz indi şonuň ýaly bir zada taýýarlyk görýäs. Ýurdun içinden kim kömek sorasa, şo kömek alýana o bimaza etjek bolsa, näçe adam bolsam şol owa bolsa owa, raýon bolsa raýon, şo taýa hüjüm etdirýäs. Lewapdan marydan şo töwerenkler. Balkanyňkyna owa daş ozdan Balkandan ýakyn bolan üçin, aratnaşy, aňsat boljak üçin. Şonuň ýaly bir maslahatlar etdik entek ertirden Türkmenistanyň içindekiler bilen. Biz hem bärde bu zady hasaplar, ölçärs. O soň bize uçkun gerektir. Mine uçkun. Diýmek kömek alýana garşylyk berýän bir päsgelçilik berýän bolsalar, o biz hem garşylyk berers, o şo taýdan hem dawanyň ulalyp gitmegini umyd edýäs. Ýani şu teröristlere garşy. Şonuň ýaly bir teklip etdiler. Ýurdun içindekilerden gelen bir maslahat. Biz şo zady edip bilers diýdiler. Yani ölmek indi bundan soň bir neme däl diýe bir problema ýalap görünen ok bizim üçin diýip aýtdylar. Yani muny men duýgulanyp aýtmaly bolýan. Hakykatdan hem şo ýagdaýa gelindi ildeşler. Oňa bir pikir edin ine bir çağa owodaşlara ýa-da içegesi daşynda duran çağany o kömek etmän ortada goýdular izinden hem özlerinden gorkup gelýärler diýe. Glavraçam owa sowetde aksam, o batyr diýilýän emmejesem. On soňam hiç haçanam owa gelip git diýen wagty çağırýarlar telefon edip. Birinciden telefonda sesini yazın. O can edip o yazın gowulap ikinci telefonumuz bardır. İkinci telefon bilen yazıp bilersiňiz sesinizi. Ses neme gürleşen wagty. Şo sesi yazın. İkinciden telefon nomerini uradyň bära. O üçüncüden hem sen geldi öýe. Sen gel men baramok diýi. Sen gel owa. Men gerekmi sen gel owa öýde gürleşeli. Belki çay başında gürleşerse, belki başkaça bolup biter gürrümüz diýip aýdaýmaly. Şonuň ýaly waka bar, soňam ýurdun içindäkileri çağıryp neme diýen bolsa, ona kän edip bilen oklar ýene-de indi gyzgalaňly gitjek bundan soň. Görünüşe göre şol neme görünýär. Hökmen suratda bu maglumatlar paýlaşyň. Ine çağırdy, şunu diýdi, şunu aýdýa, bu diýip biz bu zatlar belli alýas. Bir neme papka döredýäs, ýani dijital papka diýip aýdaýyn men muny. Ýani seslerden, ýazgylardan we adamlaryň aýdan sözlerinden ibaret. Biz bu zatlary ýurda baran wagtymyz hem hakykatdan hem şunun ýaly teröristleriň elinden halas etdik ýurda. O diýmek üçin bir neme boljak. O suwutnama boljak ine türkmen millet üçin. O ikinciden hem biz bu zatlary ýani Türkmenistanyň içinde ediljek hereketleriň nemesi bolýar. Resmilik kazanmagyna ýardamjy boljakdyr. Şonuň üçin ildeşler siz hem bu zatda kömek etmelisinizdir. Gaýtam siz olaryň üstüne gidip gerek bolsa olary şantaj edip sesini yazdyryp bilmelisinizdir. Şo derejede bir şusturrak bolmaly. Yani halk bolmak diýmek ine şu zatlar diýmekdir. Oturan yerimde halk bolup bolan gorkup halk bolup bolan mena gorkup gören milletin halk bolanyny görmedim şu wagtça. Ine türkmenler hem şonuň üçin milletlikden çykyp bilen 30 ýylyň içinden her millet ýöne halk bolup bilemiz ok. Halk bilen milletin arasında tapawut näme diýip sorasaňyz, halk bolsaňyz ýurdun daşyna baran çykanyňyzda size hormat bolardy. Size ýani çağa seredýän, garra seredýän ýa-da o taýda bu taýda ofisant bolup beren gözü bilen seretmezdiler. Halk bolsaňyz ine Ýewropaly, Amerikalılar, Japonlar, Avustraliyalılar ine şolar halkdyr. Ýoksa şolaryň bir milletden ibaret däldir. Ünsüň Amerikada ýa-da
Avustralya'da. Bir milletten ibaret değildir. Dürlü milletlerden ibaret ýöne bir halktır şolar. Ýene halk bolmak diýmek şo zat diýmek. Hemine bundan soň bu terrorist topara agryňyza çydasaňyz 1000 ýaşaň diýmelbir. Agyrsyna çydasalar 1000 ýaşatynlar, agyrsyna çydasa bar halka azar bersinler. Al tepkisini aljakdyr olar, hökman aljakdyr. Ne bize de jaň etýärler, aýdy otyrlar, doýdu kala isleýär, näme etmeli bolsa diýe aýtsaňyz bizem şonu etsek diýe. Adamlar da şonu näme kän. Ýanky sen aýtýan bundan soň ölmegen bir näme zat bolup görnenok. Şo derejä ýetirdiler. Indem agyrsyna çydasa 1000 ýaşatyn o ýanky sen aýdan şantaj etmegi bolan o hakykat açyk görkezmek bolýar. Nä tanış nomerden gelse ýazlaryň sesini. Sıraz we muradyň eger siz binjal gedip jaň etýän bolsalar hökman uradyň adyny familiýasyny soraň. Kim jaň etse gellise özüni çagyryň. Näme men terroristin birini binjal etdimmi, oğurluk etdimmi ýa jumruk näme üçin men çağırýan? Halk asuda ýaşap oturan halky näme üçin çağırmaly olar? Binjal etme näme sebäpden? No. O ildeşler ine bir günün içinde kömek edip bilýän ekenimiz ýa dünýäniň neresinde bolsa da şol kömek ýetirip biljek ýagdaýymız bar ekeni. Bu gaty bir beýendirji bir zat ine bu muňa halk diýip at berip bilýäs biz. Bu halkdyr. Şonuň üçin ýöne biz her kyn güne düşmegine garaşmamyza gerek ýok. Yani özümüz dämi netijede ýurdun içindäki ýaşaýan hemmekim özümüz diýip hasaplamalydyr. Özümüzün iň soňky ýagdaýymyza düşýänçe garaşmaga gerek ýok. Biz muny bir adam şekilli döwlete öwürip bilýäs. Şol düşünjämiz hem bar, ukybymiz hem bar. Onu başaryp biljegimize gözümüz ýetýär. Biz ýanky beýleki milletlerden, halklardan özümüzi üstün hasap edýäs. Bilmedim, ben şahsan özüm şonu ýaly hasap edýän beýlekler bilmedim. Dogry aýtjan, sebäbi bar, näme biz üstün ine biz de çakaçan mitinge çykyn içinde zat diýip on ýaly nemeler etmedik. Ýöne biz bir ideýa urup bildik. Mitinge köçelere çykyp ine Belarusiýada näme gazandylar sebäbi ideýaň üstünde ýöremediler, bir belli bir pikirleri şo bardy geldi nämäni ýatyran bolsalaram şol Lukashenkan şondan soň näme etmeli diýen ýanky ideýasy näde misal üçin bize barmy kendidik olaryň ideýasy barmy kendidik? Menem soňuna çen garaşdym da şu Gazagystanda da şeýle bolup beýlek nemelerde de soňuna çen şu näme bolar kadip näme çek bolýar bolar diýip. Ýöne on ýaly zat ýok eken. Gaýta olar şu wagt düzi otyrlar. Bizim şu bir ýyl mundan öňki, 2 ýyl mundan öňki edip ýören zatlanma şu wagt edip başlady bolar. Belaruslaryň ýanky toparlaram şeýle. Biz edip bilýän ekeniga ideýa şu prezidenti çalışmak o kıyın zaten vatandaşlar rejimi çalışmak ana şu esası zat ideya şu rejimi çalışmalı rejim ayırmalı bunyalı zalim onu bunyalı zalimlikde hiç milletem halkam yaşaması mümkün değil yaşap bilmeyen. Şoň üçin biz rejimiň çalışylmalylygyna düşündik. Şeýle rejim bolmaly, dogry dürüst şekilde bir tertip düzgün bolmalylygyna biz düşündik. Ne şansına da işlek gelýär. Bulam öz miwesini ýuwaşadan, miwesi berlik gelýär. Şoň üçin size de ne mümkinçilik berýär. Saparaga aýtdy, ibnedir bulan bary diýip özüne polis diýip ýöreni. Öz başyna şu polisin düýbünden alarlar, Içeri işler minister diýeli, MWD. Şular öz başyna bir karar alyp bilen oklar. Bary oturan töňe, çüýrük. Şulara näme diýilse, şonu etýärler, diýilmese de öz uruna bir mahluk ýaly gezip ýörler. Olara halkyň asudalygy näde görejek bolýar, ýollar açman daşyna gurlaýanlar, Salman halkyň asudalygyny nemetjek görejek bolýar da. Ýa-da şo asudalyk diýerler. Şolar girmese de asuda diýär. Ýok, biz girmesegem ölen ölüp, ýiten ýitip, urlan urlup, öllürlen öllürlük gidip otýar. O asuda
ne değerli yurtta, ne Suriye'de ya nemede uruş olup duran yerde 50 bin adam ölenler bunca yılın içinde. Bizde onça adam ölüp dur uruşda da asuda diyen yerlerine. Bular bir öz başta karar alıp bilmeyen töngöler, çüyrük töngö bulan bari. Şu çüyrük töngölön keplen salam verip börlen, yani amonun elinden urulup börlen töngölör aýtýarlar, şu ýokardakylar diýe, aşağınak polisiýalar aýtýar. Men bulara ýanky sapara bun diýmäge men bulara kuntukhanaň işgärler diýedim. Ne bağışlan wyrażeniam üçin ýöne hakykatdan hem şolar şeýle yeňil eklenjek diýerler. Halky çurkap eklenjekmek näme diýmek? Ýol kaňaňyrsyna gizlenip mine emwadan bir şahadam gaýda nol bar. Ýol kaňaňyrsyna gizlenip durup adam awlaýarlar. Pul alýarlar, straf alanoklar pul alýarlar, öz jusyny alýarlar da. Ya bolmasa geçip barýany maskan ýok diýip çurkap pulny alýarlar. Ya bolmasa pul bermesen pulandy edecek diýip şantaj edip alýarlar. Bular o kuntukhanaň işgärlerinden hem beter bir at bolsa, men ondan hem beterini diýen, ýani ibne diýen bilen 200% men şun alalaşan sapara bilen sebäp näme üçin? Ýanky kuntukhanada bulara bärden gelýär sebäbi kuntukhanada bir iş etýänler-de alýanlar, şo puly azap edip alýanlar, ne bir tarapdan teretsen da ýöne bular hiç zat etmän senden pul soraýar. Bu näme diýmek? Hiç zat öz borjyny ýerine ýetirip bilenok bular. Ýok, Bulary derman meselesi şol da ýanky Tahtawazar etrawynyň hasahanasynda. Bular etmelsi tutan yerinde öllü realet mırjan çıkarmalı. Näme adam çurkoyan dip görýän bolsaňyz birini tutup saklap bir da sorap şey durany görýän bolsaňyz kamera alyp näme çurkoyan dip daşyny işmel bolan bir bardan tutup ýanky bir başyndan başlasalar galanlary düşünürler özüň näkil alyp barmalygyna bulara biz aýdyp bermäň merekkel bolar ondan soň. Halkyň özü hasaplaşar siz bilen. O näkil biziň bir geljegimiz, biziň şu ýetginjekler, bizä şolar üçin bir gowy dowlet kurjak bolýar, şo taýda şolan geljegi üçin olaryň biz barmakak ölüp gutarmalymy? O näkil bir appendicit diýen zat, o bir ýöne köýje bir zat da şunuň şu iň aňsat operasiýaň bir iň aňsat görnüşi. Şoňa da ýetenok adamlar, şoňa da puly ýetenok, telefonyny satýar şo çagasynyň şonsyny aýyrtmak üçin. Özüni aramak üçin sen gelip mut diýär. Muduňy dıkın dıkmaly ýerinde. Pulny alyň ýöne etmeli işiňi edin başda. On ýaly gaty bu derejede bir insapsızlyk barmy? Bu dereje näde bitdik biz? Hiç düşünür ýalykdy. O polisiýada pul berip utanman girýänsiňizden okuwna makadyk diýänsiňiz diňe ýazylan çay barada kitap okap, at barada kitap okap bara. Şo taýdan çykybam adamlar çurkap diňe şo ýeňilekleç bu. Ýeňilekleç her kwartallarda ýanky kuntukhana çeşip kwartirada göý saklap, göý dertip şey edip ýörenler bara. Tutun şolary bir kitasynyň gapysyny durun kameralap onan ýaş 20-30 sany adam bolundam telefonuňyzy açyp durun kim girýär çykýar içine ýerini açarlar on. Gönümel uğradyň bäri. Hiç zatdan gorkmaň, bundan soň gorkar ýaly. Gorkup ýaşamaly adam azat. Biz azat adamlar. Adam azat bolýandyr. Adam dowuluşyndan azatdyr. Birinden gorkup ýaşamak üçin enemizden dowulmadyk. Şuňa düşünelim watandaşlar. Bir gezek ýaşaýar. Dastoyny bolup ýaşalyň, dastoyny bolup öleliň, özüňizde bir neme şekilde, adam şekilde bolaliň. Şundan biz ýykyp aýyrar ýa-da görer şu türkmen halky ýok bolup gitmeli. Ýöne biz aýyrar diýen näme men gaty inanma sebäbi maňa gaty köp ýerden aýtýarlar da aýdaýyn näme etmeli. Ine biz şu wagt aýdyp otyrýar kemini kim biz mundan öňe ýanky meclislerde de aýtdyk näme etmelisini. Ine düşünseňiz düşünükli türkmen eline urlap otyrýar. Etmeli zat bir-biriňiziň arkaňyzda durmaly. Ýanky bilbil şu taýda bir Mahmut Ýyldaşmys kommentariýa ýazypdyr da. Şonuň birinji sözlemlerine
O korkmalı değil diye, korku bir nadanlıktır diye. Şimdi men bunu näme üçin okudum bu taýda. Yine şu Türkmenistan'daki ervet sistemany, yani Berdimuhammedovlary, Niyazovlary, Hıramovlary, Jadanlary, Açırsowlary, bularyň hemmejesine ine şu nadanlyk döredendir. Ruhsat berendir ýa-da. Ine nadanlyk şunun ýazatlary ruhsat berýändir. Ine bu nadanlyk hem halk bolmakdan hem çıkarýandyr bir milleti. Halklykdan hem çıkarýandyr. Şonuň üçin ine bahanalaryňyz bolmasyn, ýa-ni nadanlygyň esasy bir nemesi, görünýän simptomy diýip aýdaýyn. Nadanlygy bir kesel hökmünde kabul etsek, bahanalardır. Bahanalar, gorkýan, ýene başga zat, çağan bar, o var, bu var. Ine şo zatlardır. Ýöne gorkmaň ine Abduöwezow, ýa-ni Aganiyaz, Nämetol, Jomartow, bular gizlenere, kaçara, deşik gözlesinler. Ine hakyky gorku gelýär bundan soň. O gözläp O adymyz sorag etsin, halk sorag etsin. Näme sebäpden elinde kamera albam uğradyň edilseňiz. Indi o näme üçin gözlemeli? Ine ildeşler seretseňiz, siz çağalaryňyz gorku aslında ulatdyňyz da köpeýiňiz goşulma, goşuluşma diýip üns beren bolsaňyz. Käneşdik daş döwrüňizden bu zatlary. Ýöne şo çağa men bilbil aýtdy, ýatlatdy da maňa ýaşasym gelýär diýdi. Ine şol tebii ve bolmaly zat şoldur. Siz şonu ýaşama diýýäňiz, gork diýýäňiz. O etme diýýäňiz. Ýöne ol ine 17 ýaşyndaky çağa hakyky hakyny, ýa-ni azatlygyny talap edýär şo taýda. Men ýaşajak diýär. Bu sistemanyň gurbany bolmak islämok diýär. Türkmenistanda ölmegen bir ýa-ni haram ölmek ýalak bir zat da, dogry bolsa şo sözlem. Ýa-ni bir mertebeň bilen ölüp bolanok o taýda. Ýönekäy bir samsyklaryň düzgün tertibiniň netijesinde ölüp gidýär. Ýa-ni sahym bir adam şol bir misalydyr. Ýa-da ýa-ni Süleyman. O Süleymanam şonuň bir misalydyr. Sistemanyň o nalaç edeň bir sistemanyň nemesi bilen şol olan urup öldürildi, ýa-ni şehit edildi. Hakly ýere. Ýoksam şol olan men ýeňmek isleýän diýär. Men ýeňip bilýän, ine ýeňbem görkezýär. Bu tebii hakymyzdyr. Hemmäniň, her bir şahsyň tebii hakydyr bu zatlar. O siz näme üçin o gorkan bolup, ürken bolup, nadanlyk nemeli bahanalaryňyz bolanok bu zatlar indi. Siz Berdimuhammedowlardan gorkan bolsaňyz biz gorkamyz. Demek siz bizden hem gorkmaly bolýaňyz da, ýa-ni logika boýunça. Ya bizden gorkun diýmek, ýöne bu taýda bir terslik bar bilbil. Olar Berdimuhammedowlardan gorkýarmyş. Ýöne biz Berdimuhammedowlardan gorkamyz. Ýöne halkam bizden çekinenok, arkaň gürleşip bilýär, jaň edip isleýän wagty. Telefonumuz var. Günde halk bilen yüzleşip, gürleşip ine kommentariýalary okaýar. Men şu taýda her bir kommentariýany okaýan. Kaçırman okayan. Her birine. Ekrana getirip ýa-ni üns çeker ýalap halkyň düşünjesine ýa-ni täsir eder ýa-ni halkyň düşünjesi halka täsir eder ýaly ekrana çykarýas. Biz bu zatlary ýöne ýere edemzok ildeşler bilmedik ýa-ni 2 ýyldan bäri indi düşünüp başlanyp bolmamyz ahmal ýa-ni başyndan bäri şu zatlar da bizim niýetimizdäki zatlar. Kemine şular şey dip çıkmadık bolsa şo tagan ıkbal nämeler utormaly. Belli däl. Çıkmalar da ine çıkmalar leýärler. Pul soraýarlar. Primerna demesini aýtýarlar, näçe gerekdigini. Ýöne çıkmalar leýär, kamera, näme videolar goýmalar leýärler. Näme bolup utormaly bu çağalan soňa? Ölmelmi? Pulsuzlukdan aldan ýum gitmelmi bu çağalar? Sagalmalymy? Haky ýokmy ýaşamaga? Yo, men ýaşajak diýär aýna. Öz agyzy bilen aýdyp dura. Hawa men diýe ýaşasym gelýär. Şoň üçin şular video goýdular. Näme üçin? İşler nokşa taýda. İşler pul gazanar ýaly ýagdaý ýok bolsa-da
Şoňam en atası işläp pul gazan bilýän bolsa-da, iş bar bolsa-da, işlän işine de nähil ýa-ni dastoyny aýlyk berilýän bolsa-da, şular $2000 üçin video çykarmazdy. Şu meselesi ýa-ni çözülmän soň şolar çykdy. Bulara da çıkmaň diýip ne ýüzüne aýtýar bu haramzadalar. Ağırsana çydasa 1000 ýaşasyn. Ýa-ni sen diýen nemäň bar? İçinden gurnaýas. Şonu edilenne bular gow düşünürler näme boljagyny. Taýaw dollugyna görjekdirler. Ödem bir tarapdan taýak däl, odyň içinde taýak bolmaýasy-da daşyndan hem taýak bolar. Canly suutnamalar bar. Yok, o biz Medif görüp bilen okmukadyan kakasynyň nähil derejede garanklyga oklanyny özüni. Bolmasa ine Azerbaýjanyň hem häkimine dinlejek bir jamyn. Şu Azerbaýjanyň hem prezidenti özüni aýyrlyp şoň ogluny goýjak bolupdyr da. Neşe barada men bir gepleşip gördüm. On ýok diýdir. Men boljak ga. Men nemämde bolsa-da, erkimde bolsa, men sizem aýyrlyň şu işiňizden gidelim diýjek diýär. Şoň üçin şo adamy sylaýarlar. A bizden näme etýärler? Şoň oglun sylaýarlar-da özünden beter. Ýa-ni näme Azerbaýjanyň prezidentiniň Aliyevden beter şoň ogluny sonra sylaýarlar. Gaydar Aliyev pamoýmy ýalňyşmaýan bolsam. Aýtjak bolan bizinkilerde olam ýok. Utananoklar ama izleýin atalowul näme bundan soňra tultuk awtyklar bar. Şolam şu çağan ýaşyndan tähelçe tapawdy wadyr şo garip maşgalada kösenip ýatan çağada tähelçe tapawdy. O nähili bolýar bu o tultugy doýurup bilen oklar diýe. Her türlü nemelerden o taýda çağa açlykdan ölüp ýatyr başga welaýatlarda. Aşgaýda arsalar liçid etjek gelýärdi. O nähili genosidyň bir aňry başa bu zatlar edilýän zatlar. Ýa-ni daşynda da bulara goraw ýok diýdiň-de ine. Biz gerekli ýerlerle maslahat edýäs. O şu ýaly bolsa nähil bor, bu ýaly bolsa nähil bor diýip. Indi şu teröristler, ýa adyny terörist diýip bermegimiziň hem ýa-ni eden işleri esas sebäp ýöne bulary halas etjek hiç kim ýok ýurdun daşynda, hiç kim eýe çykmaýar. Türkmenistan bilen hem arasyny bozmak islemezler. Yani stratejik nemesine basla edýäsde. Yani gerekli adamlar bilen. Ve buların arkasında duracak adam yok diýdi. Yani şu halk şular bir gırasından o gırıp başlasa diýdi. Şu maşgalany ve şu rejimin adamlaryna, polis işgärlerine, ýene beýlekleri halk bir tarapyndan gırıp başlasa şuna daşyndan dur diýjek adam ýokdur diýdi ýine. Diňe habarlara çıkar başka hiç zat edilmez diýip neme berdi şondan biz bu zatlar şoňa görä hasaplaýas. O sizin gitjek ýeriňiz ýokdur. Bizim elimizden çıkıp aýrylyp uzaklaşıp kaçarmy gurtularyn diýen ýeriňiz ýokdur. Çıkan ýurduňyz hem tawşyrmaly bor. Türkmenistan bilen arasyny bozmajak bolsalar. Tawşyrmaly borlar. Bilbil şonu aýdaýyn diýdim, o bu taýda jemläýeli. Bizim Nowatda da çykyşymyz bar. İyileşler, köp sağ olun. Sahy Murad üçin bir günde jemlenildi hem nemesem Mut geldi, Mut etjek diýip söz berdiler. Ýa-ni Glavraji. Glavrajinyň neme bar? Zawuç diýip bir nemesem bar eken ornbasary. Olam ine şon diýipdir. Olaryň sözü. Sözüni ýerine ýetirmese olaryň şo taýda arkaýyny goýamjok. Garaşýas sözüni ýerine ýetirýärmi, ýetiren okma. Şo çağda bir zat bolsa, ýalňyş bir zat bolsa işiňiz gaýtdy. Şoňa ine sağ bolsun aýdýas hemmäňize kömek etdiňiz. Ve kömek etmek üçin enteýem jaň edýänler bar. Hökman suratda ýaýradym. Bu videony hem ýaýradym. Hem bilsinler gerekli kömegiň jemlenendigini. İlleşler köp sağ olun. Hemmäňizden Allah razy bolsun.
Sağ olun vatandaşlar eden kömeklerini bir pervayga almadığını da hemem yankı şu tağtabağların organ işgarlarına yüzlenyen şolong en atasının ya şolong maşgalasının kellesinden bir gılgaçta kelläňiz bilen jogap berersiniz. On jogap berdirme üçin biz gurnaw ötürenler bardady. Sizden hasap halk sorajakdyr. Ýadyňyzdan çykarmaň. Neşon aýdaýyn diýdim. Sağ olun, köp. Sağ olun.